Selam, men Muhammed Ali. Şu gün siz bilen bile Minecraft Survival'ın bölüm 1'ini çekýäs. Ve video geçelim. Yani edin yanımızda da ova varken. Ha sansat olur eкен bu Survival. Birinci sanıktan bu çıktı, ikinci sanıktan bu çıktı. Ve hadi kalçık. Bizim geldik. Tekrar aldık. İkinci çöpe. Çünkü kalçık. Ve en başta. Ondan sonra yaşamadı. Farklı kalçık oldu. Ve bu da şimdi çıkıyor. Ve ondan sonra özüme daştan zatlar yapıp başladım. Önceden paltam yasandım. Ondan sonra kılıcıma başladım. Ve döktüm. Ve ona çenli hayvanları öldürüp başladım. Ve ondan sonra birazcık ağaç çöplep başladım. O bollon öýünlükçe. Öňüne aýtjak bul owallar hesap bolan okymysam sagat ýaşaýanlar arkaýyn alyberem. Men oňa çenli ağaç çöpläp otyrkam, size men gysgaça maglumat berýin. Dostlar, men bu videoları çekmek için kän wagtym gitdi. Şoň üçin bir like bilen agzaňyzy gatykän gysganmaň. Şoň üçin şu videoya like basyp agza bolup bilersiňiz. Oh, jaýam gutardak. Bu jaý döwdük. Enni men ýoşdan ýerin aşagyna gazma baýlyklar atyp başlaýyn. Ve ne? Şu gazma baýlyklardan tapanlarym. Ve onu özümize näme etsek diýdim, oýunam jaý ýasamak kelläme düşdi. Ve jaý ýasamak üçin birazajyk maňa bloklar gerekdi. Esasan daş bilen ağaç. Men ağaç çöpläp otyrkam, sizem videony doluryr. Evet dostlar, ana öýmen bollum, size görkezýän gysgaça. Ana içi özümden dizayn edip goýberýdim we bu videoňyň soňuna geldik. Paýryklyk üçin 10 like geläýsin.